Bir nukdany ýazap bereýdi, men bir berjek günüm irräk berjekdim ýöne. O wagt bersem ony betgümany sebäp bolsa bolamaly. Türkmen il arada Hudaý saklasyn gatyl bolýar. Adam öldürýändir, hem şoňa pul ýygnaýandyr diýýär. Näçe milliard ýygnaýandyr-da. O hem şol gatyl bolup şoňa azadyndan çürim, şoň oglançylykdan äkidin goýup, şoň zenanysyna rehm edip, şu oglançylyk ýetim galjak diýip şoňa pul ýygnalýar. Şoň hemmesine kömekçi bolmaly däl biz. Ol gatly-ike bir üýşmeleňde bir hümmürde-hümmürde bir zat bolupdyr, kimiň urany belli däl, kimiň zat edeni belli däl, biriniň üstüne töňkäpdirler. O-da namazly, dehretli adam özi. Biriniň üstüne töňkäpdirler-de, şol adama kömekçi bolaýly. Şol adama kömekçi bolaýly. Çünki wagan şoň edenligi belli däl. Ýa eden-de bolsa baragym saňa diýsem baragym bir bir gyzy-gyzlyň içinde bir gyýykçyň içinde bolupdyr diýeli-de. Bir ittifagy bolapdyr. Emma nagadyrly bar ýok, guldurbazy çykaryp geldi owal. Gapdalyna pyçak alyp, oň ogluny budundan pyçaklap, oň ýagryny deşip, näçe adam şu wagtça feleç eden, feleje meňzeş eden, şol adamda eger gatla sebäp bolup-da zyndana düşse, ýarymyny ýaly bermeli däldi. Şol ol adama rähm etmeklik bar ahym, mazluma zulum etmeklik. Düşündirip bilýärmi? Şol şu mowzuda bize möhüm da bu kömekçi bolmaly aga. We taawanu alel birri we takwa. Hudaý Taala dogrulyga kömekçi boluň diýipdir da. Hudaý Taalaň aýtýany ýere gelmekge kömekçi boluň diýipdir. We la taawanu alel ismi wel udwan. Günäkärçiligiň artmaklygyna, tejawuzyň orta gelmekligine kömekçi bolmaň. Ol ýalak gerden keş edip beren nagadarly bar-da bilýäňmi? Şolara kömekçi bolmaly däl. Arada maňa birden urdy. Şu kümmetde maňa çykan öldürdiler. Şu kümmetde maňa çykan öldürdiler. Ýedi bolup urupdyrlar. O-da wideo düşüwli deşik-deşik etdirler çykan bizi. Soňram şonda çykan-da geçjek boldy ha, o çykan, o şolakan çykandy da geçjek boldy, hem şolardan haýyş etdi, sizden göçäň, sizden gidaň, şondan etmediler. Guldurbazy çykarýarlar da. Bir zat bolupdyr indi oradan indi aýdylanyna gulak asanda boljakda. Oňa çykanda diýenini etmediler, o hem o da ahyr kakdy ony. O da diýenini etmediler oňa. Jany ýanyp duran adam. Ardy maňa bir ýerden urdy. Şeýle şeýle oglum palany pyçaklady. Zor üstüme adam gelýär. Bagyşlaýyn, bagyşlamaýynmy diýdi. Men diýdim, şol oglan awwal sabygasy bar, ony näçe nefer şu wagt çenli agsadyk gezip ýör diýdim. Näçe neferiň budundan pyçak sokup, agsak gezip ýör şo diýdim. Ebet beräma şoňa diýdim men. Rezaýet ol adamlara bermeklik, erteki gün ýene men betbagt eder. Düşündirip bilýämi aýtýan zadymy? Ene çok bolýanym biz Hudaý Tagalaň Kuranda bir aýtýan kepi bar. I'dilu adyl boluň diýýär Hudaý Tagala. Dogry duruň, welew ala enfusikum, özüňe ters-de bolsa diýýär. Awul walideýn, enesi aňa ters bolsun diýýär. Awul akrabin, dogan-gardaşyňa ters bolsun. Hudaýdan goňa hiç kim ýok. Allahu ekberiň manasy Hudaý ulakan däl. Hemme zatdan ulakan diýende Allahu ekber bar. Hudaý az hemme çiz buzurtdyr. Hudaý ulakan diýmese o dil bilen däl-de, amalla şony sabyt etmeklik gerek. Haýsy bir ýerde, fark etmeýär, şo zatlary biz temrin etmeli. Aýalyň bir zat diýýär, senden bir irad alypdyr. Sen ogluň irad alýar senden. Aýtýan kep hakmy, ogul, seň aýtýanyň hak, meňki ýalňyş diý. Şoňa şahamat gerek, batyrçylyk gerek. Dogra dogry diýmeli. Pygamber Hudaýam iň bir beter bir tabşyryp giden zady näme? Asabiýet, taassup, bilýäňmi? Men daa ilel asabiýe. Her kim taassupdan ýaňa çagyrsa, biziň kowumymyz, biziň taýfamyz, biziň biziňki. Feleýse minne, biziň ummatymyzdan däl diýmek. Açyk hadysda geldi. Men daa ilel asabiýe. Taassupdan ýaňa, taassup etme, Hudaýdan göni işiň ýok. Bu türkmen bolup dur, dogry türkmen bolup dur. Hudaý türkmen ýaradypdyr-da näme? Parh etmeýär, hak arap bilen bolsun, hak zabyly bilen bolsun. Hak her kim bilen bolsun aga. Haka hak diýmeli. Hudaýdan göni hiç kim däl ýöne. Täassup bihut. Görýän taýfaň göter hä göter gyk çyk. Görüp duň nahak asyl goşulmaly neden ýa. Men katele ile asabiýe. Her kim täassupdan ýaňa ursa diýýär-de. We men daa ilel asabiýe. Her kim täassupdan ýaňa ony çagyryp da teşwik etse diýýär. We men kutile fi asabiýe galyben. Her kim şu täassupdan ýaňa öldürilse diýýär-de, biziň ummatymyzdan däl diýýär. Şo-da aýtjak bolýanym, ýöne hümmürde hümmüriň içine girip gitmeli däl. O Çetli Gülüstanda türkmene hyýanat etdiler, kabul. Ýöne her zadyň hak almagyň ýoly bar. Gyýykçy, gur-hagur. O dükan musulmanyň dükany. Her kimki bolsun. O tükände näme tagsyry bar? Sen o tükanyň gapysyny döwmek bilen. Bula aslen dogry däl ýöne. Fark etmeýär. Her bir zat bolsun. Mabada gyýykçyň içinde gur tässup, eliň nahak gany bulaşsa näme üçin ertir? Aga falany türkmeni urupdyr. Kim? Zabully urupdyr. O zabully urupdyr ki näme bolsa. Üýşüp şoňa ursaň, alakam biri öldürseň näme etjek? Kanun bar. Bir tertip bar, hak almaň bir ýol bar. Hak almaň ýoly o däl. Gaýtam Hudaý saklasyn elimiz nahak gana bulaşamaz.